Näme etip dursun, otur da. Näme dun girda? Ýa-ni doktora gitdim. Çağamyzyň sagdyny ösmek üçin şu dermanlary ýap berdi doktor. Onsoň saglyk ýagdaýym gowdal eken. Oho, bu ne bala derman? Doktorlar aýdyp berýär, hiçden almaýaňam, içmeýäňam. Ine men 4 sanyk çağamy sagdyn öz güýjüme dogurdum. Soňam artykmaça öýde pul ýok. Ece. Derman çağa gerek bolsa hökman alıp bermeli. Hı? Doğrudan. Ağaň aýt. Derman han dişden dostlar kana. Şu spiseň suratyny urat. Ana, dogry aýtdy. Gon getirip berýär sana. Alo, Cegimcan, ne için ağlayan? ağamcan. Kalene mum ne oldu? Alo, ağlayan mı oturup mu? Alo. Alo. Assalamu alaykum ağam. Waalaikumsalam. Giwi nahil gowmy? Hudaş. Ha, derman alıp geldin mi? Ay bugün jigin doktora gitipdir. Bor giden derman ýazypdyrlar. Bilemok soň kuwatlar saglyk ýagdaý, peselýämi, näme? Ha, bola. Ödü berersiň derman bolýarmy? Walla arkaýynmam. Niňe derman ödün getirip bar meýwe açykda çalyp getirmeli la. Ýogsa da ýürüýe giredi. Yok giwi. Maşina adamma. Kän garastyrma gideýin men. Sag ol, taýrak gasyn. Ha, şeýdemi? Awa. Öýüňizdäkilere salam aýdynlar. Bola giwi. Sag ol. Bola, sag ol. Bola sigime berersiň da. Arkaýyn. Şu giýeňe de haýran alýany. Evet. Gazanýan aýlygy bolsa, şu jigiňe de ýöne dermanlar sen alýan. Näme çağa gerekkäm kamo? Menen endi jemlemek dost. Oňa çağa gerekmi, gerek dälmi, onu bilemek. Ýöne. Maňa jigim gerek. Kim kaka kim bullumağa, sen bilen bir maşlıktağa, sebäpsiň sen.